Сегодня в туркменской столице состоялись переговоры между президентом Туркменистана Сердаром Бердымухамедовым и генеральным секретарем Организации Объединенных Наций Антонио Гутерришем, прибывшим в нашу страну с визитом. Встреча президента Туркменистана и генерального секретаря ООН, открывшая новую страницу в истории двусторонних отношений, состоялась в столичном фешенебельном отеле «Огускент». В ходе встреч в узком формате и в расширенном составе с участием членов делегации президент Сердар Бердымухамедов и генеральный секретарь ООН Антонио Гутерриш обсудили вопросы развития партнерства в различных направлениях. Hormatly Birleşen Milletler Guramasının baş sekretari Cenab Antonio Guterres. Sizi Türkmenistan'ın mihmansoyor toprağına hoş gördük. Şuun sizi Aşgabat'ta öğren şad. Türkmenistan'a sapar bilen gelmek baradaki çağılığımızı kabul edenliğiniz için size çoğur minnettarlığımızı bildirýän. Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasının arasındaki hizmetdaşlygy hassa berkitmek babatyny edýän şahsy tagallaryň üçin size köp sag bolsun aýtmak isleýän. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasatynyň esasy uğurlarynyň biri ol hem Birleşen Milletler Guramasy bilen köp taraplaýyn hyzmatdaşlygy ösdürmekden ibaret bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy we onuň düzüm birlikleri bilen dürli uğurlarda işçen hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistan siýasy, ykdysady, daşky gurşaw we meden insanperwer uğurlarda hyzmatdaşlygy ilerletmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütleşdirilen edaralar bilen alınıp barlayan gatnaşyklary hassa berkitmek maksat edinýär. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan edildi. Şeýlem 2025-nji ýylda şanly wakalaryň bir näçesini, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň şanyny 80 ýyllygyny we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygyny belläp geçer. Bu şanly seneleriň biri bilen berk baglanşyklydygyny bellemek isleýän. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Birleşen Milletler Guramasynyň belent maksatlaryny durmuşa geçirmekde bilelikde tagalla etmäge taýýardygymyzy aýtmak isleýän. Hormatly Cenab Baş Sekreter, sizi Türkmenistanyň mihmansoyor toprağına ýene-de bir gezek hoş gördük. Как известно, всестороннее развитие и упрочение многопланового партнерства с ООН выступает одним из ключевых векторов внешней политики суверенного Туркменистана, неизменно приверженного принципам открытости, миролюбия и активного международного сотрудничества во всех всеобщих интересах.